Assalamualaikum mehriban tomoşaşlar, bu sürpriz. Biz bu wagt Daşoğuz welaýatynyň Saparmurat türkmenbaşy etrawynyň iň bir owadan toy mekallarynyň biri bolan Keje restoranyna geldik. Ýagny bäri gelmegimiziň asyl sebäbi edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýär. Owduk toganymyzyň adyndan mehriban ejekesi Oğulnabat togany bagyt toy bilen gutlap geldik. Ona şola jaý pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalyna size hodurlaýas. Şahyryň bir şeýleri, goşuk setirleri şu sürprize ýadyma düşýär. Ayal dogan enen ornuň tutjakdyr. Erkek dogan gözü kimin bakjakdyr. Suwsan wagtyň derýa bolup akjakdyr. Allam uzak ýaşat dogallarmy diýär. Şoň şunam hemme dogallarymyň jallary sag bolsun, bir-birege diňe şadlykly günne, gowy günne gatnaşmagam meýesser etsin. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňize ajaýyp toýly günne hoş gördük. Ilki bilen siziň hemmäňize berk jan saglyk arzuw edýäs. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda hemmäniň döwletli ojagyna agdyr maşgalasyna şorýal toýly günler, şadlykly günler köp bolsun. Indi Oğulnabat togany size de iň süýji arzularymyzy ýollaýas. Bagtly bolun, bagtyar ýaşaň, daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän mehriban jigen uzuň adynan gutlap geldik. Ilki bilen size gowy arzuwlar. Indi uzuň özüm internet ulgamy arkaly siz üçin gowy arzuwlaryny ýollady. Häzir mehmanlar ünsürip dinleýäs. Ýörüýte uzuň adyndan mehriban ejekesine iň gowy dilekleri. Salam hormatly owadaşlarym, ağaýyn garandaşlarym, mehriban gudalarymyz, dogallarymyz. Sizin her biriňize bugünkü ayal dogan Oğulnabatyň bagyt toýunyň mehmany bolanyňyza uly minnetdarlyk bildirýän. Her biriňiziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Gapeňizde şeýle durmuş toýlar, bagyt toýlar bolmak nesip etsin Allahyň. Mehriban käbäm ejenjan. Bugünkü toýlar bilen senem tüýs ýüregimden gutlaýan. Janyň sag, ömrüň uzak bolsun. Aramyzda mudama başyň dik bolup güler ýüzüň bolup dursun. Altıklaryň, çoğuluklaryň bagyt toýlaryna oturmak nesip etsin Allahyň. Ayal doganym Oğulnabat, senem bugünkü bagyt toýuň bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Janyň sag, ömrüň uzak bolsun. Şu günkü owadanlygyň ýaly hemişe durmuşyň owadan bolsun. Giýewimiz bilen bir ömür bagtly, agly bir silanýan maşgalalaryň biri bolup ýaşamak Allahdan dileýän. Ulugurmadyk geçirek, bu sowgatlarymy kabul et. Bagşylardan türkmen aýdymlarynyň aýdyp berse, daşdan ýakynlan gelen mehmanlary käbäm ejemjan, oğul, ayal doganym Oğulnabat bilen bilelikde tansa çağırýan. Merdan sana da uly minnetdarlyk bildirýän, Allah ýalkysyn. Daş ýolumuzy ýakyn edip şu sowgatlarymyza gowşuranyňyza tutýan işlerimiz rawaj alsyn, hemişe üstünlük dileýän. Ýoluňyza maçyk bolsun. Uly minnetdarlyk bildirýärçi ýurtdaşynda işläp beren uzugyň adyndan sag bolun, sag amanat durunuz. Bir el sarpalyňla uzuň arzuwlary şeýen. Ejegem Oğulnabat bagtly bol. Edil şoňky owadan bolsun ýaly, durmuşyň üçin ýaly owadan bolsun ejeke. Ene matama näher hyzmat edem bolsun, gaýnataňa, gaýnnaňa, ýurjulaňa, badylaňa da hyzmatymy ýurtmuşyň ýaly. Bagtly bolajak. Madama bagtly ýaşa. Namadan gelese, goýrak saryýa sözümde. Gelese hoş gördük diýär. Gapeňizde diňe toý bolsun, mehriban gyýdyňyzyň alny bagty açyk bolsun. Şu döwletli ojagyda şular ýaly toýly günler köp bolsun. Indi uzugam ýörüýte mehriban ejeketiniň bagyt toýuna şeýle bir diýsen gowanýa, begenýa, size gyzgyn salamlaryny ýolladylar. Aýratyna mine şu süýjilik tortuny ýörüýte Oğulnabat toganymyzyň bagyt toýuna sowgat etdi. Bir el şarpalyňla. Esip etsin ýa. Indi bu sowgatlaryň barty däl. Mehriban käbesine havadan gelese ine sowgat nesip etsin ýa. Ýörüýte uzuq gyýdyňyzyň adyndan uzak ýaşa. Indi bilen Oğulnabat togan size nesip etsin. Ýörüýte uzuq gyýdyň adyndan size. Elbette Jeyhun Production'am ýadga geçiren.
Qıydım bir işlep yan işin rivaz alıp Allah can qowluğa ertin qıydım toyumu kutladın olşgany hemmen halkı kutladın sağ ol canı sağ güler yüzlü uzak yaşa elmi dama toy deyip toyda görseyle oğlum. Sağ ol doğançığım minnettar işin rivaz aldın. Doğan qardaş zemnenersen, qıydıň durum şaşkanna. Bir azajyk gamlanarsın, qıydıň durum şaşkanna. Göräýmäge parahatsın, şadiyansın, şeýle şatsın. Emma gülin birahatsın, qıydıň durum şaşkanna. Ýanglanýanlar aýdym sazlary, tansa çykar oglan gyzlary, şatlykdan pürö gözler. Qıydıň durum şaşkanna. Biri diýer gülüp geçsin, biri diýer gülüp gelsin. Ugur adanyň ugur alsyn, qıydıň durum şaşkanna diýär mukam şahyr. Şonuň üçin oňnawat toganymyzyň anly bagty açyk bolsun. El şarpalyň mehwallary odan pursatlary şeýin. Goý her bir atena öz mehwan şagalarynyň diňe gowlaryna degeni piýaşasylar sowgatlarym nesibesin. We papir jantdanam iksan gowaydym haşy diýäs. Ýürüýte uwluk dogan üçin. Ýürüýte oğulnawan çyýymyň doganlary üçin. Dowam edýär. Düşüp hep dayda, ya olmasa toyda, yatlayasa durumuz olarlık burayda. Olmalı olukta, kalmalı dolukta, doğan doğana kala, daşlaşmalı munna. Düşüp hep dayda, ya olmasa toyda, yatlayasa durumuz olarlık burayda. Olmalı olukta, kalmalı dolukta, doğan doğana kala, daşlaşmalı munna. Doğanlarım var, men doğanlarım var, elmadan menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmatta, en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, men doğanlarım var, elmadan menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmatta, en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Çağılımı yaklap, doğanlarımı izlep, Allah'ım ayırmasın bir birekten asla. Siz men göz kuvuncum, her yerde dayancım. Siz başıma pina, hem daşıma kala. Çağılımı yaklap, doğanlarımı izlep, Allah'ım ayırmasın bir birekten asla. Siz men göz kuvuncum, her yerde dayancım. Siz başıma pina, hem daşıma kala. Doğanlarım var, men doğanlarım var, elmadan menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmatta, en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, menin doğanlarım var, elmadan menin yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmatta, en bağıtlı günü, meni bağıtlı diyen doğanlarım var. Surpresa! Ahá! Super! Yine! Yok oldu, devam et ya. Production.